Saparyň dowamynda Türkmenistanyň bilim podagynyň ýygy giderlik hemde tapgarlaryň üsmegi we Amerikan tarapy bilen gatnaşyklaryň hasa giňerdilmegi bilen baglanyşly meseleler içkin öwrenildi. Geçirilen möhüm duşuklar bilim podagyna uzak möhletli we öňden görjelikli iki taraplaryň gatnaşyklar öpüş etmek üçin berk binýat döretmäge gönkdürli. Şu maksatlar bilen amala aşyrylan saparyň şäherlerine geçirilen duşuklaryň dowamynda bilim ulgamynyň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňertmek üçin ugurlar hususan birnäçe döwre wap soraw jogaplaryň esasyna Internет tehnologiýalary şol sany emeli aňy ulanmak bilen ýürüýte soraglary işläp taýýarlamak usuliýetini döretmek ulgamyny hyzmatdaşlygy ýoluna goýmak Türkmenistana halkara barlyklara gatnaşmaga taýýarlyk görmekde degişli maksatnamalary üstünlikli gatnaşmak üçin usuliýetleri işläp taýýarlamak bilen hyzmatdaşlyk teklip edildi. Şeýlede geljekki hyzmatdaşlygyň birnäçe esasy ugurlary şunyň bilen baglykda muallimleriň bilimlerini barlamak bolary guwalandyrmak üçin degişli barlyklary geçirmek usuliýetini öwrenmek mümkinçiligi aralanyp maslahatlaşyldy. Geçirilen duşuklarda halkara hil standartlaryny gözegine tutup, Türkmenistanyň zähmet bazarynyň zerurlyklaryna we talaplaryna laýyklykda ýürüten niýetlenen okuwlary işläp düzmek teklip edildi. Taliplere we hünärmenlere halkara derejede ikrar edilen guwanamalary almaga mümkinçilik berjek sertifikasiýa ulgamyny ornaşdyrmak teklip edildi. Munyň özi olaryň zähmet bazaryna bäsleşige okyp bolýan üpjeder we Türkmenistanyň global bilim we ykdysady ulgamlara goşulmagyna ýardam berer. Türkmenistanyň akreditasiýa ulgamyny halkara derejesine çykarmak we bilim maksatnamalaryny akreditasiýa etmekde dünýäde gazanylan öňde barjy tejribeleri ýurdumyzda ornaşdyrmak baradaky meseleler boýunça da pikirleşmeler boldy. Kent Döwlet Uniwersiteti bilen Türkmenistanyň ýokary oky mekdepleriniň üçüsiniň ýagny halkara ynsanperwer ilimler we ösüş uniwersitetining halkara gatnaşyklary institutynyň we Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş institutynyň arasynda özara düşünişmek hakynda ähtnamalary gol çekilmegi ören ähmetli boldy. Kent Döwlet Uniwersitetinde Günnägäriň beýik filosofi we şahyry Magtymly Pragynyň 300 ýyllygyna başlanan ulgowrumly medeni çäre geçirli. Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş institutynyň talipleriniň çykyşlary uly gyzyklanma döretdi. Gelecekde Kent Uniwersitetining şahamşatynyň açylmagyna esas boljak halkara ynsanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetining binýadyna birlikdäki okuw meýnamalaryny, şeýle-de goşan maksatnamalary işe girmek boýunça işe başlamak barada da alalışgam gadanarly. Şeýle-de Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş instituty bilen hyzmatdaşlyk meselesi aralanyp maslahatlaşyldy.